Salam mähriban agzalarymyz! Salam hormatly ildeşlerimiz! Biz bu gün siziň bilen bize has köp gelip gowşan soraglaryň biri bolan, ýagny haýsy fakultetde okamaly we haýsy bölüm saýlamaly diýen soraglaryň üstünde durup geçmekçi. Elbetde, bu soraga bir söz bilen jogap bermek mümkin däl. Çünki, adamlaryň islegleriniň dürli bolmagy we gapma-garşylykly pikirleriň döremegi bir şekilde aňlatmana päsgelçilik berip biler. Muňa garamazdan, ähli kynçylyklary nazara alyp, başardygymyzça siziň dykgatyňyza ýetirmek isleýäris. Ilki bilen men hemmelere mälim bolan birnäçe bölümleriň atlaryny belläp geçmekçi. Halkara lukmançylyk bölümi, şepagat uýaçylyk bölümi, stomatologiýa bölümi, hukuk bölümi, fizioterapiýa we reabilitasiýa bölümi, kompýuter inženerçiligi, halkara söwda we maliýe bölümi, bank işi we ätiýaçlandyryş bölümi, iňlis dili mugallymçylyk bölümi, radio, telewideniýe we kinematografiýa bölümi. Eger araňyzda bu bölümlerden başga-da bölümler barada gyzyklanýan adamlar bar bolsa, Teswirlerde soraglar arkaly bize ýetirip bilerler we gysga wagtyň dowamynda bu bölümler barada siziň dykgatyňyza ýetirip bileris. Eger wideo göwnüňize ýaran bolsa, laýk düwmesine basmagy we kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Indiki wideolarymyzda görüşýänçäk hoş sag boluň!